Indi hormatly ildeşler, Köýten Daşrabada Rim sütünlerine bu soňudyr, gutardy Rim sütünleri. Indi gelmeli. Soňuna mine Daşrabada şu wagt ugradyp otyrys. Näme Biznes Türkmenistan kanalymyz ýene-de işimize dowam. Iň soňuny ýene Rim sütünleriniň gazon üçin, balkon üçin sütünlerimiz galypdy. Bu iň soňuny indi müşderimize ulanyp otyrys. Ugradyp otyrys, ulanyp otyrys. Şeýdip pakowkaladyk. Ha, şeýdip söküp saljak da. Söküp saljak. Aý bolar, bol ýerleşdi boldy. Hemmesinden çykararysmy ýa? Çykararysmy ýa? Döwülýän zat däl, arkaýyn gysyp gysyp goýberiň. Çykyp çykyp görüň. Ho, hiç hili neme däl ol kaşsa gaty ol. Ol üstündäki ol tap neme zadynam maşynyň içine jikler. Indi adresini şo korobkajyk goýmalydy. Ýerleşmedigi üçin şeýdip söküp goýmaly bolduk. Häzir bäri salýarlar oglum salona. Getir. Korobkanyň üstüne goý. Ana bol. Kakyşdyryp goýaýmak indi şony. Indi.